Salam, hormatly vatandaşlar. Men ýene sizin bilen DBT lider Murat Gurbanow. Men şu gepleşigimde size düşündürjek bolýan Berdimuhammedow jennetdemi ýa-da türkmen halky dogulukdamy? Şu zatlary men şu gepleşigimde düşündürjek bolýan. Gaýdyp gelelim Türkmenistana. Egerde biz Türkmenistana sevdenmede bir sorag ýa-ni maňa her wagt berýärler. Biz siz bizi galdyrjak bolýaňyz, siz adamlary mitinge protesta çagyrýaňyz, siz olar owadatýaňyz. Men şu soragy geçen gerek düşünürdim. Ýene şoňa gaýdyp gelelim. Şugun Türkmenistanyna içinde we daşynda türkmen halkynyň adamlary ölýär. Mysal üçin daşynda Türkiýe, Istanbulda we Türkiýeň dogry içinde hepde 5 adam ölýär. Ayda 25 diýer. 25'den köprek, 25 diýer minimal. Şu adamlar näçe bölýär? Bir rak kesel bolýar, sebäbi daşyna işläp çağjyklaryny görmän. Ýani bu topa betbakçylyk üstüne baryp, Türkiýeň mentaliteti, däpde surur şoňa deň gelmän, öz ýani garnaşlaryň wagtyna gürleşip köşeşmän, köp zatlary niýerine galdyryp ki içindäki öňkü ýatan keseller gaty çat ýagdaýda ösüp rak keseli bolýar ýa başga bir kesel, mysal üçin apendisit keseli, sebäbi onuň işleýän ýani şertleri köp has kyn. 10 saatdan işleýär, 6-njy wagtyň diňji alışlary ýok. Organizm ýani soňky limitine işlerini hükman bir wagtyň meşgulünden soň içinde bir ýerden urup çykýar. Ya keselden, ya yürekden, ya da kelläňden, ya da sen yürep durka büdürep ine aýaňy ýykylýar. Ne patma daýlanyp ýok ýerden yürep büdürep aýagyny ýani tumşuny döwdi. Diňe şoň operasiýasy 20 000dan gowrak pul çykdy. O herlem şoň patron tölen soň, şu strachowka medisinski bolman soň ine şol betbakçydan çykyp bildi. Ýöne başga bir bizim vatandaşymyz içar üçünün köp yatıp ahirin yani dostlar tanışlar banita eltenine apendisit yağlanıp yani hemme infeksiya geçipdir de yine vefat oldu. Oraya baranlar dini afsiyeli 3000 dolardan yukarı oldu. Yine şu ýaly betbakçylyklar bolan soň o zatlarym iň düýüne seretsem esasy şu rejimiň Berdimuhammedow alyp barýan siýasaty bolan soň şu adamlar daşına çykyp işlemeni mezur bolýar we wagtyny öýüne gaýtman, çağjyklaryny görmän, köşeşmän, medisinsk kömegi Türkmenistanyna alman, ine şuraya betbakçylyga ýani sebäp bolýarlar we ölýärler. Kimde kim awariýa düşüp ölýär, kimde kim ýani motorda sürüp tuka iş şertler kyn bolan soň köp wagtdan bäri dinç alman motordan ýykylyp neme diýär. Kimde kim ýani başga bir zatlardan ölýär. Ol şu rejimiň günnün güni berýän azarlyklary adamlara. Biz onu hata edemiz okuyunu. Hakikattan da şol adamlar Türkmenistan'dan çykmadyk bolsa, şu 5 adama derek bir hepde de bir adam öldü. Demek 4 adam bir güne öldü. Mümkin hiç gaýtam ölmedi. Ine şu ýaly Türkiýe boýunça 25 adam aýda ölýär. Belarusiýa, Rossiýa, Amerika beýligi hemmeler jemlesem bir aýda ýani 10 adam ölýär. Jemi 35 adam diňe şu rejime bagly minimal ölýän adamlar. Bir güne şu adamlar köprek ýaşamaly, şu adamlar ýani entek durmuş gurup, entek maşgalarynyň ýanyna, çağjyklarynyň ýanyna, öz aktyklarynyň ýanyna bolup bagtly ýaşamaly Türkmenistanyň içinde hizmet sadakala toýlar gatnaşyp ýaşamaly adamlar ine ölüp gidýär. Ine Türkmenistanyň içinde aldım. Men Swotkan aldım, ýani Türkmenistan boýunça. Şo ýerde bir aýda 145 adam ölýär. Şu 145'in 150 pardon. 150 gowrak adam ölýär. Şu 150 gowrak adam 3'den biri diňe şu rejime bagly. O ýerde özüni kast edenler, o ýerde koronavirusdan wagtyna kömek bolman soň medisinaň ukypsyzlygy, medisinaň düýüne ýykylynyň sebäpli. O medisina barana banisa onun pulunyň bolmagan sebäpli. Medisina var pulunyň bolan bilen dermalyň hili iň erwet ýagdaýda bolan soň
köp dermanyň niden gelip çykýanyny kontroly bolmansoň şo sebäpli bir topar adamlar ýa-ni gyssaly bir ýer gidenine awaya düşüp giýjegini çagajyklaryny alad edip bir topar adamdan qarz alyp şo näme berip biljekkäni bilip ýüregini tutup bir topar adam oň çaga söýse ýa-ni şuraya biýigine kast edip şoňa perjwat edip ýüregini tutup ölýän adamlar şu ýaly şu rejimiň alyp barýan siýasatyna degişli adamlar diýmedimden illalym aýda ölýär. Diýmek 80 ýaşarda minimum aýda ölýär. Ya da onu 30'a paylasak, bir günlü, her gün Allah'can, Hudaýjan yani günün dowamy geçen soň akşamına biz hasap etsek, ine 3 adam takminan ölýär. Diňe şu rejime bagly. Ine olsun ýerde. Türkmenistanyň halky, Türkmenistanyň içine oğlun içinde. Bu gurullara ne daşına çıkıp bolýar. Bu gurullara ne informasyony blokada edip şuru informasiya etdiýär, bolup geçýän zatlar. O etrapda bolup geçýän zatlar şu etrapda bilen oklar adamlar. Yerli wagtynda medisin kömegi alyp bilen oklar, tiz kömegini alyp bilen oklar. Bunun biznesini yıkıp elinden alıp gidip oturuyor. Bunun jaýlaryny yıkıp elinden alıp gidip oturuyor. Bular öz garnaşyny koronavirusdan yaramada Aşgabatda giýilen oklar. Bular bir vilayetden başga vilayeta barbilen oklar. Şunun hemme haklaryny kestiler. Ondan sen türmede oturýan bolýan ýöne sen türme Türkmenistanyň serhedi bolýan. Ine şonuň üçin men Türkmenistana türmedýän. Şonuň üçin men şu Türkmenistany dolandyrýan yerine ýetiriji hökümetiň ýolbaşçysy Berdimuhammedow Türkmenistany türmetdi we onu çuňur batyrdy we batyryp gelip oturdy diýip aýdýan. Şonuň üçin men şu Berdimuhammedow Türkmen halkyny görşi söwüş alyp barýar. Beýleki prezident bilen 30 ýyldan bäri öz aparady bilen, aparadyň ýolbaşçysy ofitsialna Hramow Türkmenistanyň prezident sowetining ýolbaşçysy ine şol alyp barýar Türkmen halkyna garşy söwüş. Ine hormatly adamlar Türkmenistanyna näçe şu adamlar bahtly ýaşanokly we näçe daşyny giden adamlar bahtly ýaşanokly. Indi ýene bir zat belläp geçişdirmeli. Ýa-ni şu 3 günde bolan wakalar. Mirüşde 3 tane polisiýskini vurup ýatyryp ýa-ni wurýarlar. Olam näme üçin pata baranlar şonu goýbermeýärler. Pul berdiňe geçýän, pul bermediňe geçmeýär. Adamlaryň gahry elýär. Sebebi hemme zatdan mahrum etdiler. Indi şu ýaly barmandan mahrum etdiler. Eger koronavirus bolýan bolsa, onu näme üçin kimde kim 1,5 milyon ya 2,5 milyon berip sadakalar artkryty edýär, ýygydan akşama çeli, üçeçeli ya toýlar edýär. Biri hakykatdan hem adam, pata barýan adam, soňky ýoly adamy uğratmana baranna şoň päsle berýär. Hana adaletli. Türkmenistanda adaletlik ýok. Bolmaz. Näçe sebebi Türkmenistanyň ýerine ýetiriji hökümetiň ýolbaşçysy Berdimuhammedow adalatla aňarda dursun. Binamız kezzap ogry. Näçe size adalatlyk bersin? Size adalatlyk berse, ol özü cennetden çykmaly bolýar. Häzir ine şul sizin adalatlygyňyzy alyp cennetde ýaşaýar. Isleýän adamy isleýän zat edip bilýär. Şondan da dolukda ýaşaýar. Bütün Türkmen halky. Ine şoň tapawdy. Indi ýene bir bolanda başga adamlar bir mikroraýondan başga mikroraýona geçenine bular goýbermeýärler. Ýene de polislere topulyp yakalama tutuşmak boldy. Şo ýerde polisler çekildiler. Bu näme alamaty? Bu halk doýdy. Indi boldy. Indi şundan meter geçmeler linýany diýdi. Şundan meter haklaryny alyp başlasalar, halk ayağa galar. Ýawa galar bol ayağa galar. Hiç kim durulmadan. Prezident amarda dursun gaçyp ýaly. Ne polis ne MHM. MHL'lerin ýardyny gowranyny öldürürler. Indi şoňa barmady ýaly. Men ýene de ýüzlenýän polis işgärlerine, MHM işgärlerine. Siz Çin'den geçmeň, siz Hudaýdan. Halk şuň howa diýip sözüňi etse, ýerti arkadan paltorar, bilmem alar. Maşgalany ýakar.
uda tarmaşkana, jaýyň ýakar. Bilmänem bar. Ondan sen mümağlanyň bilen iýine gaýtyryp bolmaz. Senem ýakar, maşgalaňam ýakar. Adajyk kanun bozman, ýanky sabır edin. Bolunny. Çennin geçdiniz. Berdi Muhammedowa ynanyp siz gaty çennin geçdiniz. Onu ınanar ýaly, o bir haramzady. Türkmenistany ýykan adam. Türkmenistanyň awralyny bütün dünýäde ýykan adam. Şunu çelli Türkmenistanyň taryhynda şular ýaly Türkmenistan döwletini, Türkmen halkynyň awralyny ýykan adam ýok. Bular milli lider aňada dursun. Bu bir adam ýanky namysyz, wyjdansyz bir haramzady. Şuň ýüzüne tüýkürseň ýüz padoşdur. Ýene tüpürip ýene oturur. Şol ýaly binamyz utanmadan ortaga çykyp bir zatlar diýen bolýar. San tehnologiýasy. San tehnologiýaň näme o? Word bilen Excel'in tapagy bilen o. Näme gurun ne diýär? Şu ýaly adam bizi dolandyrýar. Gynansak da gatyr. Ine emhemeler häzir Türkmenistanda, Ilaytada, Aşgabatda taxtyň içine minip taxtça tölemen muht oturup şo ýerde adamlary ýygarlýar. Kiminňe näme gurulýar? Taxtçylary hem gurulýar diýip. Ine şol çennin geçdi bolýar. Aýzen häzir gün adrena akydyp seni gyssan diýip gorkudýar. Kim gorkmasa akydyp ýa ştraf türedýär ýa-da helal diýär. Ine şu bispirdiýil diýär. Hiç ýerde dünýäde bu kan ýok. Türkmenistanda da ýok. Bu dine şu haramlardan görkezmesi, şu görkezmesi boyunca emhemen ýolbaşçy Annaýew hereket edýär. Ine şundan başlap emhemen ýolbaşçy Annaýew Berdi Muhammedow ýaly halkyň düşmany şundan ýanyny çykarma. Polis işgärleriniň hemmeti bir tarapda, emhem işgärleriniň ýarty bir tarapda Berdi Muhammedowyň politikasyny saklap gelýän Annaýew emhem Milli Hukukçylyk Ministriniň ýolbaşçy ine şu kanunlar bolup haramlady. DWT topary ine şuňa garşy we haramlaga garşy görüşür. Ine men ofitsial aýdýan. Hemme edýän görkezmelerini, hemme edýän ýa-da bir kanunlaryny sizden haýyş edýär, bize iýerin. Biz bellep ýygynar. Jenaýat iş gozgulanda şunu DWT toparyň adynan men şuňa Karyada akydyp prokuraturada galdyryp şunu diýerler. Ine şundan başlap Hramov Jadanyň üstüne Türkmenistanyň bir kanun saylap özü saylan bir kanun Türkmen ýurduny ogurlan, Türkmen halkyna düşman Berdi Muhammedowyň ýollaşy, egneş ýollaşy, kömek edýän ýollaşy, öz garnaşy Annaýewa garşy ine biz görüşürüz. Annaýew, Jadan, Hramov we Berdi Muhammedow. Indi 4 adam bolar. Ne şonu men düdürjek bolýar. Indi gaýdyp gelelim Türkmenistanyň ýagdaýyna. Ine käbir adamlar pikir edýär. Türkmenistanyň ýagdaýy gowraşarlar, buraya gidilmez. Ine newdin wakalar, ine koronavirusy tuturur. Ine Türkmenistanyň prezidenti ömürlikde ölür. Ine men şu argumentlara size düşündireyim. Sizin argumentlaryňyzy. Birinji, newdin wakat galar dogrudan oňalar. Şunu almak, şuylu almak indikinin sonuna alar. Onu çelli her ayda 85 adam ölüyor. Onun içinde senin mi olursun? Senin kardeşin mi olursun? Senin çağın mı olursun? Senin inin atan mı olursun? Sebebi yine sen şunu kazanıyorsun. $800 ayına alıyorum Türkmenistan'ın içinde. Korrupsiya edeyim, eğili. Çağın alacağım, bulmasın, birden yaramadı. Ne oldu? Havar yok. Sen doktor ettin, banita ettin. Şöyle lukmanlar seyrediye, bulurum sen ýaly ziyat kalıp, okap, ziyat kalıp bu torun son, bunun keseli tapman başkaça bunu liçid ediyorlar. Ya mayip bolu ya ölüye. Yine şu rejimin alıp baryan siyasat esasına dören situasiya. Gerek mi şu size? Çağın ülfü. Näme gerek o ziyat kalıp bir topar haramlık edip yören çağın ülküsü. Kime koyacak onu? Baht mı olacak mı? Yok. Yine kaçınla sen
gowy işläp, gowy aýlyk gazanyp, medisina hem ýerde diňe professionallar işlese. Lukmançylyga barsaň derrew sana ýanky kezerini tapyp bejerip dursalar. Hekimliğe varsan derrew spravka edip berseler. Onu ýanky nerwiňi oýnaman, hiç tat etmän, hiç ýeri hiç ýerde bir tupoy, idiot problemleri döremän soň, sebäbi ýolbaşçy idiot däl, ýolbaşçy täzelen top, bu ýolbaşçy bolan soň hem ýerde sootветственно iýligi derli, bu ýolbaşçy personal bolanmy, nerwiň oýnanmy, köprek ýaşarsan, 50-60 däl, 80-90 ýaşarsan, bahty durmuşyň günne köp bol. Näçip şu durmuşy, ýani şu rejimi gollap, şu rejime garşy görüşmän, betbaçylyk özüň salýar. Ine şu birinji variant. İkinji variant. Ýoklay, şulam öler ine gowulaşar diýip. Birdan da etip goýun. Hakkey gördüňmi? Hakkey oýnuny. Şurada bir ýeri oýnasa zapasnoy skameyka bardyr. Ya futbol. Şunu bir zat bolaýsa, edil tappa-taýyn şu bolar. O sen kanuny dertler, öýleri derrew ýagdaýda saýlawly geçirip tapır tupur ederler bu tordy prezident. Ine öýün saýlada. Mysal bara. Bu mysal bara. Ofitsialna kanuny bolup, bir kanun häzir iki sany verip taplap. Ofitsialna. Bir zat diýdimi? Ya deputatlar bir zat diýdimi? Ya halk maslahatynyň wekili bir zat diýdimi? Ýok. Diňe gollap durlar diýmek, şu nämetse de eder, muny diňe gollarlar. Diýmek şuňa garşy kim çykyp bilýär? Halk. Halkam demokrati diýmek şu pozisiýaň, şu alyp barýan siýasatyny gollamak diýmek. Ene bolup geçýär. Şonuň üçin bu näme bolsa da Niýazow wagtynda işläp bir tertib gören adam, ondan soň tertibem düzgünem ýykyldy. Indi şu ogly gelende bula tertibem görenok, zadan bilenok, mun bar bilýän zady kellem goparan. Ine şu kellem goparan, şu Stalinin boljak ýagdaýy. Ine şonu şulaydan söýler, senin ýadyňyza düşer, ondan soň pikir edersiňiz. Bäh, mümkinçilik bolandan galmadyk. Şu rejim ýykylyp botirka galmadyk. Indi güýçlenen soň biz näme alan diýersiň. Ine şular bolýar. Indi hem de zat gowulaşar, buraya bolup bilmez. Bolup gelýär 30 ýyl. Gowulaşana ba. Ya siz pikir edýäňiz Biden geler, ya ýeni bir geler, ya Murat Gurbanov geler. Ýok, hiç kim gelmez. Siz başlamaly, siz tamam etmeli. Näçip? Sizin durmuşyňyz agyr. Siz ulu riskde, siz başlamaly. Dogry diými? Ýani dogrymy? Indi Berdimuhammedow var. Berdimuhammedow Türkmenistanyň ykdysadyýetini, sosiallaryny we siýasatyny ýykan adam. Men näçip muny? Ine mysal üçin siz Banisada agryat ýersiňiz. Size gaty yssak ýagdaýda operasiýa etmeli. Ine şunu siz Türkmenistan bilen deňişdiň. Häzir Türkmenistanda kriz, ykdysat kriz duranok çöküp gidip otyr. Aşaklygyna. Şuň alamatlary köp. Aýlyk berbilenok, galdyk bilenok, inflasiýa gidip dur. Biz uje oçada produktlar dur. Bir ýem pul almana pul ýok. Bir ýem 70-80% iştirdik. Bundan beter näme sultana gerek? Ya gözüňiz ýokmy? Ine şu ekonomikany, şu ykdysadyety adama ýa-ni mysal edip geçirsek, adam agryatyn. Her sagadan şu ýagdaý agryşyp otyr. Bilen ynanyp bir sany ine şunu doktor şu özem şu adamy galdyryljak uly hirurg ya güýç hirurg ya gowy tejribeli bir adam bolmasa galdyryp bolanok. Bilen bir samozvanец özüni doktor eden hiç sany ýa diplom bolmadyk adama ynanyp şulam halat geýip şu adamyň üstünde dur. Bu ýüregi agyrsa aýagyny kesýär. Aýagyny kesse ýagdaý gowulaşanyp beterleşe indi aýagynda da problem bar. Indi şu ýüregiň agyany tapman, indi şu öýkünni dip öýkünni kesýär. Indi öýkün üçüncü problem boldy. Indi ýa-ni şu ýüregiň näçip agyany tapman, indi mu ýa-ni böwregini kesýär. Indi dördüncü problema döredip. Şeýle öldürüp gelýär. Sebäbi bu adam hiç wagt
şuraya mesele çözüp görmedik. O nähili iň bir ýanky çyrşymly operasiýany edip şol adam galdyrdy. Şol ýa-da bizim ykdysadetimiz. Şol adam ykdysadetde polny nol. Özü medisina işgär. Ykdysadet bir başga pul dokýaly, mysal üçin egerde sen medisinada şu ýanky ölüp oturan adamy lukman ýaly galdyrjak bolsaň, diýmek sen diplomyň guruluşçy. Ine şol ýaly şol adam bizim ykdysadetimizi galdyrjak bolsa, şoň diplomy medik. Ykdysadety şoň dolandyrşygyny tehnik tarapdan, ýani tehnologiýa tarapdan düşünje ýok. Bu tehnologiýa we düşünýän tarapy medisina. Onda da on bir kiçik bölegi diş doktorluk. O nähili ykdysadet çözsün. On çözgütlerine verdim, idiot çözgütlerine. Guruluşu da bir gerek zavod, fabrikler kurup, şoň pulunu harç edip, pulunu oğurlap 60%. Halkı, ykdysadety, Türkmenistany batyryp gelipdi. Kim baýya? Öz baýya. Öz Türk biznesmenlerge baýya, Ahmet Çalykyn Polmex ýaly. Türkmen halky baýya? Ýok. Türkmen halky näme bolup geçýär? Muny repressiwny organlar, hukuk gorýan, hukuky bozýan organlar talap, Türkmen halkyny talap, bizmen talap, ondan beter hal ve maddi ýagdaýyny peredýär. Diýmek, şularda dine ykdysadetde ukypsaz däl, döwlet guruluşyna ukypsaz, siýasatda ukypsaz, daşky siýasatda ukypsaz we içki siýasatda ukypsaz. Hiç ýerde özüni ýanky professional ýaly görkezmek. Ine sowutnamazy. Näme garşýar? Her gün geçenne bizim bakty durmuşymyz azalýar. Sebäbi bizim özümiziň ýaşaýyş durmuşymyň möhleti bar. Şonu näçe geçirmesek, ýani bakty durmuşa, şu politik bir adam üçin gurulan sistemany çalyşmasak, şonça da biz az ýaşaýar. Eger şunu çalşan ýagdaýymyzda bizim 60 ömür ýaşymyz Allah jany Hudaý janyň kömegi bilen 70-80 bolmaly bolsa, onda biz şu 60-yň içinde galan mysal üçin 10-15 ýyl baksy ýaşap geçýär. Egerde biz şunu çalyşsak, onda bizim 60 ýaşymyz indi 70-80 bolýar. Diňe bizimkide bizim maşgalamyň çağıryn hemmetini şol galan 20-15 30 ýaş ýanky ýaşda biz bakty ýaşaýar. Tapaly bolýarmy? Indi şoň üçin biz hemmeni galmady. Hemme oturan yerine, duran yerine, bolan yerine hereket etmeli. Bir kiçijgäni. Egerde bir adam Türkmenistanyň prezidenti şu bizim ykballarymyzy, durmuşymyzy, hemme adamymyzy erwet ýagdaýda çalyşyp bilen bolsa, onu elbetde biz halk bolup, halkyň bir kiçik bölegi bolup, biz täze durmuşa şunu ýatyryp, bakty durmuşa çalyşyp biler. Egerde bir adam şunu etbilýän bolsa, onu 10 000 adam elbetde çalyşyp bakty durmuşa bütün halky uruzyp biler. Ýa-ni dogrymy? Ine şoň üçin men ýa hemmeler galmany hükman näl. Bizde 30% halk oýunyp bilse, şoň 10% diýmek 3% ýüzden galsa ýeterli koýdy. Ine bize 10-15 bin adam gerek. Bize birinci 1000 adam gerek. Ine kimdir kim özüne gayratly bolsa özüne, kimdir kim özüne gurun etse, kimdir kim wyjdany boýunça hereket etse, kimdir kim öz namysy bolan hereket etse, kimdir kim öz adalatlygyny we azatlygyny istese, ine her wagt hereket etmeli. Kimdir kim galýan bolsa, diýmek şol adam öz bakty üçin galýar. Diýmek şoňa goşulmaly. O diýmek ol adam oda baran ol odyň içine otdan çykjak bolýar. Ine bizem şoňa goşulyp otdan çykmaly. Hiç ýerde hiç wagt 100% adam azatlyga goşanok. Şoň 10% goşýar. Hiç ýerde ýokdur. Şoň üçin haçan hemmeti galar diýip garaşmaly. Galýanlar galmaly. Näçe? Sebäbi şu halkyň içinde 100% halkyň içinde her wagt şu halky öňe akydýän 10%.
Her wagt, hemme halkdan. Ine şu 10% näçe köp bolsa, 30% etse, şu halk baxtly ýaşar. Egerde 10% az bolsa, onu diýmek şu halk galyp bilmez, şu halk öz adalatlygyny talap etmez we şu halk ýa-ni betbaçylykda çöre bolşuda durur, pula bolşuda durur. Bir topar idiot kararlary, görkezmelerini ýerine ýetirip imtin eder. Öz baxtly durmuşy ep berip, beýleki betbaçylyk durmuşy eder. Bizim iki ýolumyz bar. Baxtly durmuş we betbaçylyk durmuş. Ine şu betbaçylyk durmuşda biz gidip otursa öz Allah'ın beren şu planetada ýaşamak ömrüni azalyk kılıp otur. Näçe? Näçe bir adam üçin? Näçe bu ne diýer? Kim ol adam? Allah mı yok? Perişte mi yok? Bir süpük özüni orulmayan bir haramda da girenç. Näçe biz şunu aýdýan zatlaryny alýar. Näçe şu berýän görkezmelerini bir kanun bura etrapdan bu etrapda için vilayetden näme esasına görkezme barmy? O görkezmeni dolap guluňyza dıkynda gaýdyp eşitme. Şeýle diýmeli. Hiç kimin hakkı yok. Konstitusiýany galdyr. Konstitusiýanyň prezidenti bolsa bar berýän karary ne dogry? Bar berýän görkezmeleri yanlış. Onu jenayda çekmeli. Bu bolsa jenayda da görkezme berýän bilen maliýany şonu diýer. Men size bir anekdot aýdaýyn. Azy geldi söze geldi diýýärdi. Ine bir aýda Afrika ýurtlarynyň biri ýa-ni ýolbars bolmak üçin şöyle bir şertler bar. Anladan gelýän. Ýolbars bolmak üçin ýolbars ýemeli. Eger şu çyn bolsa, onu biz goýun bolmak üçin goýun ýer. Biz onu goýun ýemeli, besetmeli. Biz goýun bolmaly. Biz maliýaly bir sany kezza bizim döwletimizi basyp alan adama ýa-ni garşy görüşmeli. O öz-özünden bolmaýar. Dünýäde hiç kunjugunda bir diktator halky ýygnap press konferensiýa edip, "Ay, mena kezapçylyk edip ýadadym, ugurlap köşkler gurup, Bahreyn'e köşk taýarladym gaçmana, Katarda köşk taýarladym gaçmana, ýadadym, bizar boldum. Gaýrat edip ine döwletimiz, ine azatlygyňyz, men şu ugurlanan pullar bilen bolberjek" diýip giden adam ýok. Näçe köp ogurlasa, şonça köp durosy gelýär. Şonça köp şu ýa-ni ýalňyş şöhratlykda alyp şöhratlygyna boljak goýulýar. Entek durmuşda ýa-ni bütün şu planetaň halklaryň ösüşini şuly ýalat bolmaly. Näçe siz garşýan Türkmenistany şu boldy? Näme bizim halkymyz üýtgeşik beýleklerden? Ýok. Ya Türkmenistan'ın tarihi, birlik halkının tarihinden ütgeşkin yok. Uruş, yemiş, utuluş, közönüş, baktı durmuş. Şorada yeni durun çaşker otur. Şunun için Berdi Muhammedov gitmedi. O birden şun ülayetede biz bilmez. 3, 4, 5, 10'undan hemme ayırmalı adamlar ayırıp yani yok orada öğüler çözüp bunu katı derin uyadayda oğul oynuyor. Bolmuyor. Diýmek bizim hiç rolumuz yok. Dine goýun hökmünde, mal hökmünde Türkmenistan'da. Näçe şuraya adalatly? Näçe biz şuraya da ýol berýär? Men saýdym. Biz dymyp otyr. Bir diýilýär bolýa diýip, bolýa para berip otyr. Biz şu rejimi biz saklap gelýär. Biz pul verip korrupsiýany saklap gelýär. Mektepden başlap, sadikden başlap, zannaveska, parta ýygnap başlasa, biz berýär pulu. Egerde pul vermeden çağın aýryan bolsa, onu döwlet ýok. Onu döwlet bolmasa, biz gaty çart ýagdaýda bu banditler aýryp döwlet bolmaly. Türkmenistan döwleti ýitip gider bolmasa. Ýa-ni doğrumy? Ine şonuň üçin men size diýem. Öz kanunlaryňyzy alyň. Egerde size şu kanunlaryny bermeýän bolsalar, onu biz başgaça hareket etmeli. Ýöne Türkmenistan döwletini egerde ýok bolsa, kanunlar işlemeýän bolsa, onu biz Türkmenistan döwletini täzeden döretmeli.
Täzeden konstitusiýa etmeli. Täzeden ýolbaşçy saýlamaly. Täzeden şu saýlanyň zadyny işler ýaly etmeli. Başga ýol ýok. Garaşyp öz-özüne düzeler, ine nebit galgalar, ine ýene bir zat bolar, ýene özümizi allamaly. Sizin durmuşuňyz gidip dur, erwet, gaty pes ýagdaýda we betbaçylyk ýagdaýda. Indi durulun şonu. Men size aýtjaklarym. O da gidýär, o da atýaňyz bu sözleri sizi uhlatmak üçin, bu sözleri sizi gorkuzmak üçin aňardan gelýän emhemen politika. Men size bir gepleşigimde aýtdym ha. Bir özüň kasadyny çağıcı golli inni bular emhemeşikler halky gorkmak üçin ay şunu adýalda öldürdüler, ine çağı bolsa da emheme öldürýär diýip öýleri gep ýaýradyp halky gorkýar. Ananam men emheme bilen görüşdüm Türkmenistanda. Şuraya gorkan adam dünýäde görmedim. Näçe gezdim 90 öwreden. Görürmü? Şonuň üçin bizim gorkýan adamyň hakyky şuraya şekilden tejik şekil. Şunu gorkýar. Biz gorkmaly, ýöne real zatdan gorkmaly. Bir adamdan gorkýar we şonuň garnaşy Anlaýew. Hramow hiçler. Edil bir adam galyp gaçyp gidýän samolyotdan. Diýmek hiç kim ýok. Diýmek polisiýede işleyen adam, beýlik işleyen adamy wagtlaýynça ýa mejbur ýagdaýda saklanan. Situasiýa ýaňyr ýetgezip başy hemmesi geçip gidýär bu tarafa. Diňik adam adýar. Anlaýew ýa emhemen ýoluşdy. Berdimuhammedow we Attaýew prokuraturyň ýoluşdy we ýanky beýleki Gossowetden başly. 4 adam bizim halkymyzyň gaşyna kim? Hiç kim. Şonuň üçin biz häzir ýeňişiň gapysynda bir gallygymyz uturdy bolýar. Şu gallygymyz hemmäňe mümkinçilik berýär. Biznes etsen biznes, sargıtlar ul bolmaz. Birisi de adar berýärse derhol basalar. Arassa firmalar 50 ýyl, 100 ýyllap taryhlar bol. Açyp ýapmak hökman ne? Indiki utuljak utuşlar. Sizin firmalarymyz daşöwürde ilçihanalar ataşy gurup ýa-ni targow domlar gurup şo ýerde sizin haritlaryňyz sizin bilen ylgap tatarlar. Size kömek ýardam bererler. Daşöwürde haritlar satyp şo valyutany Türkmenistana salar ýaly. Türkmenistan bir ulu fabrikaly dine eksport işlemeli. O hojalyk eksport işlemeli. Ulu tehnologiýalar ýa-ni elektr energiýamyz muhtyzam bolmaly. Gurulup şo ýerde Türkmenistanyň içine tehnologiýalar, maşinler, telefonlar, aparaturalar, öňdegi tehnologiýalar ulun ösen firmalar bilen baglanşyk edip üstmeli. Şu ösen firmalar näme çykýarlar? Demokratik. Sebäbi şular pullaryny goýanyna bir 2-3%, 5% üçin işleýär. Biz olara kredit tap bilenok 5%. Şolar öz maýalaryny goýup, tehnologiýalaryny berip, bizde injenýerler, wysokoprofessionalny işçiler, adamlar dörer, ýürite bir klas dörer, injenýerlik klaslar. Bizde o hojalyk tehnologiýalar biz Ýewropadan alyp geler. O üstüre daýhany. Daýhany o kösünip, çygtanap, çygdy az berdim, ziyatkalarda oturmazda uly tehnologiýalar ulanır. Özüň sotu ýa tablet bilen traktor öz aýlanyp durar. Näme şonu edemdi? Näçe biz şu ýolda, bagtly üst ýolda, sivilizasiýa giden ýoluna gidende, bu bizi bir 10-njy asyrda 6-njy asyra gidip otýar, gulçylyga. Näçe biz şoňa çylýar? Biz şolar ýaly bir, ýa-ni bilimsiz şolar ýaly bir näraja diýilmi? Ýok. Istende adam Türkmenistanyň içine daşynazam, şöyle näme biznes et bolýar diýen, san konsultasiýa berýär. Diýme bilim ha. Diýmek şularda cennet hakyna, politik hakyna ýa-ni kömek edip bizi öňe bizim azatlygyny berjegini düşünelim. Ne şoň üçin biz haýyş edýär. Informasiýony söwüş, informasiýony söwüş näme? Biz size näme diýdik? Biz size konstitusiýany düşündirýär. Biz size cennet aktivnistliğini düşündirýär. Biz size öz grajdan aktivnistliğini düşündirýär. Biz grajdan, Türkmenistan grajdanlaryň näme bolýany düşündirýär. Ol girlenip, dine borç alıp, muny ýa-ni taýaklap,
urlayan adam değil diyeceğimi da ya. Şunun manizini düşünürüyor. Biz opozisyon hareketler neyem çık gerek? Şuraya kezzap dörenler, şunu dürütme yani. Şuna karşı şular urşar yani. Siz onu çelde arkin yaşamınızda şular urşar da şunu diktatörü bermedi yani. Şular urşar yani opozisyon hareketler. Gurumalar, hukuk koruyan gurumalar, hususi, cemiyet gurumalar, ini şun için gerek. Adalet metbuat şun için gerek. Sen haçanla yeğenlerini görsen, sen depik geçse ya bizin alsa ya malıyın alsa, şunu pikir et. Şunu yapmış böyle, sen bizde cemiyet düşüncesi yok. Bizde cemiyetteki gurumalar yok. İşini koruyan, dayhanlar koruyan, bizmenler koruyan, yani partiyalar, şirketler, adalet metbuat, adalet kadetler, adalet yani metbuatlar, adalet sözler, adalet hareketler bolmansoň şu ýegenleri hem adaletli hem yani konstitusiýanyň eline alıp onun üstüne durup dep gele, sen dep gelýär. Şunu ýalňy çykan. Yani şonuň üçin men size aýtjak bolýanlarym, biz şu informasyonu görüşmeli. Türkmenistanyň içindäki adamlar informasiýany paýlaşmaly. Bilim düşünürýän zatlarmy, beýle kapasiýanyň düşünürýän zatlar kelläňize aýlan, açyň kelläňizi. Siz gullän ho. Siz doglanna Berdi Muhammedowyň guly diýip doglananda, sizin çağrıňyz, enatalarynız, garyndaşlaryňyz Berdi Muhammedowyň guly diýip doglanok, ýa bir fan prezidentiň guly diýip doglanok. Barlaň temne atpiçatka ýok şonda şu guly. Inanyň, Allah Taala adalet berýär. Näçe biz şunu çyzýar? Ýene şonuň üçin o datýan diýende siz oduň içinde. Şunu bilip goýmaly. Kim o datýan diýsen, halkyň hakyky düşmany. Şul o yanar ýaly, halky gorkudyp, ýene de şul rejim dowam eder ýaly, ýa şondan pul alýar, ýa düşünmän rejime kömekler. Ede de ýene o datýan diýende siz ukratjak bolýar. Kim bolaýsyn? Geldikäriz bolsun, Döwlet Baýhan bolsun, tapawy ýok. Kim bolaýsyn? Murat Gurban bolsun. Şonu diýen adam ine şol hakyky, şonuň maksady şol. Biz dogry diýmeli. Mert bolmaly. Utulýarmy? Utulýarşy. Ýeňýärmi? Ýeňýär. Başaramyk? Başaramyk. Şonu boyun alanlarda başaramyk. Näçe biz alýarmyk? Ine şoň yani düýplerini tapmaly, şonu adamlar düşündirip, öňe gidip, ýuwaş-ýuwaşdan şolara mümkinçilik berip, yani düşünjelerini çalışyp, ak edip ýemşalan. Haçan biz şonu boyun almasak, biz onu yani doğru informasiýanyň üstünde işlemen, başga bir zatlar goşup ýalňyş tarapy gidiyor. Şunun üçin siz şunu gorkýan. Doğru. Näme gorkýan? Bir tane adamdan näme? Siz gorkak däl. Egerde şu Türkmenistanyň içinde ýaşap durun bolsaňyz, diýmek siz çyda ýaşaýan, diýmek sizde gorky ýok. Sizde bir zat bar. Siz öňe çykyp, gadanňyzda ýanyňyzda hiç kim durmaz, ýek özüňiz galarsyňyz diýip. Bütün rejim, bütün maşynyň garşyna ýek özüň galarsyň diýip gorkýan. Ine şo gorky dogrudan gorky, ýöne ol gün gorky däl, çykan wagty seni gorlamadylar diýip agzybirlik bolmansoň şu gorky dörýär. Ine şonuň üçin men size haýyş edýän, şu berilýän informasiýany paýlaşyp, pikir alyşyp, birek-birine düşündirip, döwleti näýili dolandyrmaly, döwleti näýili ösdürmeli, näýil ýagdaýda şu zatlar bolmaly, näçe şu zatlar bolýar, näçe biz şoňa mümkinçilik berýär, näçe men haklaryma görüşüm ok diýip, birek-birine matlagatlaşyp, düýün tapjak onu. Ondan bize kommentaryda ýazyn. Men tapdym diýip. Biz size kömek ederiz. Indi men sizin yani soruňyza jogap bereyim. Bir topar sorular bardy internetde, men şoňa jogap bereyim. Birinci soru. Здравствуйте, скажите, пожалуйста, у вас есть контакт с правозащитниками и что происходит от ситуации осужденных наших активистов? Спасибо. Да, у меня контакты есть с правозащитниками, я работаю. С туркменскими правозащитниками я не работаю.
Я работаю с международными правозащитниками. По активистах осужденных работа идет. Их немного. Тех, которые я знаю, немного. Тех, которые я не знаю, напишите в комментарии. Я изучу вопрос. Если у меня есть какая-то возможность, я обязательно помогу. Didak Ramadan ile Türkmenistan rayatlarına kömek edecek bolsamız, Fransa'nın içinde büyük kampanyanın yol başçısı Martin Buik näçe pul aldılar, nähili mahinasiyalar etdiler. Şol vacip meseleni öwrenin. Öňkü prezident Sarkozy Kaddafi gollady, häzirki Macron interneti çäklendirmegi maksat edinipdir. Ine meseleler nirden ýüze çykýar. Menin pikirimçe siz ýalňyş ýaňyz. Martin büyük oğri o hakta görünüyor. Yani bir yerde Avrupa'da bir zat değilsen yanlışlan seni kaydedecek yani. Benim elimde dokument yok. Men şunu subut edilecek yani. Ananın Türkmenistan'a bardığımız Niyazov'tan başlap hemme prezidentlerin eden cinayetlerini biz kaldırarsa oğlunun pulları izine getirmek boyunca bu katı uğraşır. Büyük olsun, General Motors olsun, yani Siemens olsun tapa oluyor. Hükman getirir ve görüşür sonuç çeviriyor. Şunun için Macron interneti yapıyor. O bir gülkülatlar. Macron'un Türkmenistan'da informasyon atamıyor. Doğruyum aydayım. İnformasyon men beripdim, men hat yazdım. Şu yerde Daşarışa Ministrine onu hatta gidip durumlar. Bir yere hat gitti kopya şolu diye. Şolu havarı. Yöne men şu havarı getirmeden bunu havarlaşan onun sebebi Türkmenistan hiç kimi gıdıklandıran yok. Yadımızdan çıkarmam. O bir plan attıydı. Türkmenistan dünyada yani geografik yadayda bir zat oyna yadımızdan çıkarmam. Özümüzden anlamam. Eğer de olayan oynayan olsa o Berdi Muhammedov zınardır. Hiç kimi Türkmenistan gerek ya. Dini Türkmenler gerek. Berdi Muhammedov hiç kimi gerek ya. Şunun için bunun katnaşan yok. Dini Türkmen halkına gerek. Ne yapacak Türkmen halkına gerek? Eğer de Türkmen halkı hiç dinleyen olsa, demek şun gerek, şu Berdi Muhammed. Eğer de Berdi Muhammed Türkmen halkına gerek olmasa, eyyem arayla olur. Şuraya yani. Şunun için özümüzü anlaman bir doğrudan bütün dünyada sistem var. O sistemi bozup hiç mi hareket etmek? Amerika kevakt bolanını üstüne ulu skandal. Putin kevakt bolanını maskara olup kısansa oynuyor. Yine şuraya. Şunun için Macron ya beylik bolmalı. Haramulin büyüklen eden hem kontraktlarını kaldırıp yani nizavisima bir neutral yağdaydı buna baha verilip kontraktın bahalarını keskitlep tapağını biz talep eder. Hükmanı uğrattı. Inni мой мир я до начала надо заставить их усилить скорость интернета в стране, чтобы все люди могли видеть и слышать. İnternette görüşmeli yönü şun kunni en birinci zat pasport, ikinci zat yollar, üçüncü zat internet. Biz şun pasportu görüşmeli. Adamlar korkup yatıyor. Adamlar yani yollar boyunca görüşmeli. Ne diyen yollar açılır? Özlerinden açılır mı? Ya bizim hat yalanlarından açılır mı? Açılmaz. Yerde hareket ve yukarıda hareket. İki taraftan hareket olmalı. Mesela burada dedi, yine Amerika'da bizim bir aktivistimiz bir firmada işliyor. Şu işleyen firmasında 15 adam işten gidecek öyle ne yapacak? Şu aktivist şurada işleyen erti bir Türkmenistan'a baranlarda biz maskara var. Bizi yanıtı kıynarlar. Şu reali bulmayan zattan korkuyan adamlar. Türkmenistan'a erti patriot bolur mu? Yok. Türkmenistan'ı küme öderler mi? Yok. Bu adamlar yani o parazitler oluyor ya. Türkmenistan'ı yiyen, ziyaretka verip öz nimelerini dine öz defitten işleyen adamlar. Yine biz şu yadaydan patriot yadaya geçmeli. Ben bunu yani tankitlamam. Şu adamlar köp. Türkmenistan'ın içinde de var, dışında da. Biz burada düşünmeli. Biz öz günümüzü görüyen kişi olup yani öz pul oğlap ya pul kazanıp kırağa açıp öz ıkbalımızın ne diye? Bizim ıkbalımız Türkmenistan'ı aldırmalı. Türkmenistan'ı bahtlı arası Amerika'da yani yaşap pul kazanıp arkayını yaşamak bahtlı.
Näçe ýat ýerlerde müňlerçe aýlyk gazanyp oturmaly, näçe Türkmenistanda müňlerçe aýlyk gazanyp bolmaly. Ya neftin gazyň bahasy Amerikada üýtgeşik, Türkmenistanda üýtgeşikmi? Ýok. Bütün dünýä bahaly. Näçe neft dağdy adamlar $300-400 aýlyk alýar. Näçe Amerikada şol ýaly işleýän adamlar 5.000-den ýokary aýlyk alýar. Amerikada rejim pul bolýar. Berdimuhammedov pul bolýar. Näçe gaz satylýan ýerde Mardan gaz çykýar, Lewapdan gaz çykýar. Şo ýerdäki ýaşaýan adamlar gazda işleýän $300-400-500 aýlyk alýar. Näçe şo ýaly işleýän adamlar Russiýada ýa-ni 5.000, 10.000, 15.000 aýlyk alýar. Mezaydy rejim orlýar. Berdimuhammedov hemme pullary jemläp guruluş veren kişi bolup şo ýerden çekip ýatyr. Ine şonu. Şo ýerde haramlyk bolmadyk bolsa, onlar şu gazda işleýän adamlar ulaýlandy. Maşalaryny eklerdi. O ýerde başga побочный, kosвенный gatdarylan ýürüýte gurumlar dörärdi, edarlar dörärdi. İmit nime diýen, imit babata hökman owgujar golýasa produkty gerek, ýani ekrançyl önümler şol imit apşypitler. Eğerde olur bolýan bolsa, apşypitler diýmek olary gurganlar gerek. Kastrollar, beýlek, eýlek zatlar, taryka diýmek başga bir kiçik kerhana boldy. Şol öňdür, şol arlanmakadan eltýär. Eğerde olar ýaly bolun bolsa, imit programmalar bolun bolsa, onu olar işler 5.000 alýan bolsa, onu bir ýerde diň janmaly. Onu köşkler bolardy. Onu konsertler bolardy. Ul bütün dünýäň adamlary gelerdi. Onu şöyle maşinler alınardı. Maşinler alınsa biznes ýörer. Maşin biznesi. Onu olar öýlerine jaý berdi. Onu öýlerine jaý berse, onu guruluş biznes alar. Şeýip galyp gidýär. O näçe bolanyň sebebi hemme pullar jemlenip bir nokatdan Türkmenistanyň prezidenti her gerek lentiçka keseninden bir zat açandan ýadymyzdan çykarmak. Sizin puluňyz ogurlyk gidýär. 5 etse şoň bahalyny aldyp 60% ogurly, 40%dan guruluş edýän adamlar bar. Ine. Bol keçen hatda. Haçana çelişip bolmaly. O näme görünen okmy ýa onu näme gözüňiz ýa. Näme ýat ýerde işläp gowy gazanyp o ýerde bütün tohumyň garnyşyny galyp sen şo tohumdan kesilýän. Näme sebäp? Şo pullary dahy o pul gazanmaly. Näme sen şo pullary Türkmenistanyň içine gazanýan? Galyp bolýar. Diýmek bize sistema päsgeledi. Diýmek biz galmaly sistemany çalyşmaly. Bir adam üçin gurulan sistemany çalyşyp bir öňe gitmeli. Ine şonu dewlet topary size maslahat berýär. Ve size şu ötüş ýoluna çagyrýar sizi. Ine şunun bilen men kiçik gyzga çykyşymy utarýar. Başga soralar bolmasa. Şunun üçin sizin hemmemize bizi izarlayan, bizi dinleyen, bize kömek edýän, öz halkyna, öz bagty üçin göreşýän, öz halkynyň bagty üçin göreşýän adamlara sag bolsun aýdýar we janalyk hemmemize arzu edýär. Sag bolun.